96-njy jelese Terjime-i Kuranymyzdan we altynjy jelese Hzeti Musa aleyhisselatü dastany zindigisinden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Elhamdülillah. Nahmeduhu we nesta'inuhu we nestagfiruhu we na'udhu billahi min şururi enfusina we min seyyiati a'malina. Men yehdihillah fela mudille leh we men yudlilhu fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh sallallahu aleyhi ve alihi ve sahbihi ve sellem. Elhamdülillah musulman oğlum hemmejigimiz Kur'an'ın muhabbetine derekli, din muhabbeti derekli ve hakikat derekli, hakkaniyet derekli Her gaýsymyz bir tohum tişden oturyp hesap etmeli bolsa bir-biriňi çatmak gyrrak. Şol derekli elhamdülillah biz sada üýşügli. Umyt bar Allah tebarek we taala biz jennetde-de ýoldaş etsin. Maňa saňa berlen nobat dünýe şi. Habar düşer palan kimse ötdi diýip günde-günaha çagyryp durlar. Habar düşer palan kimse ötdi diýip, çyrasy söndi diýip, güni batdy diýip, bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar. O biziň ahyr sergüzeştimiz şo. Bize-de şu hetmin boljak biziň hakymyzda-da Allah rahmet etsin diýip dargajaklar. O biz galjak, ämallarymyz galjak. O bize hem bu dünýe gerek, hem o dünýe gerek. Allah tebarek we taala Rabbimiz bize doga öwredipdir Kuranda, Rabbena atina fid dunýa hasene. Ýa Allah şu dünýede gowulyk ber. We fil ahireti hasene. O dünýede gowulyk ber. Musulman ynsanyň özi biltep şi gowulyklaň yzynda. Hem bu dünýäň gowulygy bize gerek, hem o dünýäň gowulygy gerek. Emma hem bu dünýä hem o dünýäň gowulyklary hakyky iman bilen ele gelýän zat. Çyn iman bar bir. Bir zat bar ýöne daşyndan göreňde musulman, musulmany şynasnameý. Bir zat bar ýok, hakyky musulman. Hakykatda şol bar ahym, Allah Tagalaň aýtýan imanlysy bir adam bolubilse, bir zenana bolubilse, bir hanabada bolubilse, şol adama Allah teberek we taala şu dünýäni sen gülüstan etýär, o dünýäni gülüstan etýär. Şu bir setdersedi Allah Tagalanyň mamlasy. Din diýlende, Kuran diýlende, namaz diýlende, namaz-jemaat diýlende, sünnete mutabyk bolmaly diýlende, mamla nesýe-de o dünýäň mamlasy ýar o. O dünýämiz bolsun. Ýok, şu dünýäňde bolýar sen. Allah Taalanyň şuňa wädesi bar. Men amile salihan min zekerin aw unsa we huwa mu'min felenuhyiyennehu hayaten tayyibeh Welenejziyennehum ejrehum bi ahseni ma kanu ya'melun. Şu Hudaý Tagalaň kanuny. Allah mukadder edip goýupdyr. Takdiri to, der saýy tedbiri tost. Sen tedbiri zindigiň näme bolsa, şu Allah şu mukadder edip goýupdyr. Men Hudaý şeý diýen diýe. Galypdyr men seniň boýnumyza. Men amile salihan min zekerin ew unsa we huwa mu'min. Her bir erkek zenanyky eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa diýipdir. Näme etjek ýa Allah? Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Hetmine hetmin şol erkege, şol zenana ýöne berjek diýmäpdir-da. Hetmine hetmin berjek diýipdir. Näme berjek ýa Allah? Hayaten tayyibe. Arassa ýaşaýyş şu dünýede berjek diýipdir. Şu dünýä nagt mamlada. O dünýäň gürrüňi oň yzyndan gelýär. Welenejziyennehum ejrehum bi ahseni ma kanu ya'melun. O dünýäde berjek diýipdir. Pes onda şu diýanaty ki Allah tebarek we taala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ara salyp bize iberipdir binamy din, biziň hem şu dünýämiz hoşbagt etýär we hem biziň o dünýämiz hoşbagt etýär. Ýöne beşerti ki şu iman diýerler çyndan iman bolsa. Çyn hakyky iman bolsa şu jaýyzda bar. Saňa şu dünýede-de bar, o dünýede bar. Şo taýda Hasan Besri rahmetullahi näme diýýär? Leýsel imanu bit-temenni we la bit-tahalli. Iman diýerleri serfem bir arzuw bilen nä diýipdir-da? He men-de musulman, men-de Hudaýyň aýtýan bendesi, men-de şoň aýtýany boljak. Serfem bu bilen nä? We la bit-tahalli ýöne özüňi musulmanlara meňzeş edip owadanlanmaklyk bilen Leýsel imanu, iman fakat serfem bu bilen nädipdir. Onda iman näme bilen? Welakin ma waqara fil kalb. we saddakahu el-amel diýýär. Ol bir zat ki ýürege jaýlaşypdyr we amal-da şoňa görä bolsa diýýär. Ýagny bir adam iman diýenleri ol bir zat ki çyndan ýürekde jaýlaşan zat we seň amalyň-da şo ýürekdäki jaýlaşanyňa görä bolsa, şol hakyky iman şo diýýär. Bir kere diliň bilen bir zat diýýärsiň, ýürekden-de ynanypdyrsyň, emma daşyň başga bir zat, içiň başga bir zat, O sen heniz Allatagalaň aýtýan mu'mini bolugsyz ýany. Şo taýdan Pygamber sallam öz hadysda aýdypdyr, El ilmu ilman, iki bir ylym bar diýipdir. Ilmun bil kalb, bir ylym bar ýürekdäki ýatan ylym. Wa ilmun bil lisan, bir ylym bar dilde diýipdir. Iki bir ylym bar diýip Pygamber sallam. Bir ylym bar dilde. We bir ylym bar ýürekde. Bir düşüm bar dilde, bir düşüm bar ýürekde. Fe emmel ilmu bil kalb fezakil ilmun nafi'. Ol ylmy ki ýürekde jaýlaşypdyr, gabryň gaýgysy bar, ylym bar ýürekde. Kyýamata dogry iman bar, şol ugurda pikir bar. Jennet-jähennemiň baraky imany bar, şol ugurda baraky emel bar. Fezâke el-ilmun nâfi' ol ylmy ki ýürekde şo peýdaly ylym. Näme diýip? Ynsana amal etdirýän zat o. We emme el-ilmu bil-lisan ol ylmy ki fakat dille bolsa, dille namaz okymaly diýýär, men-de bilýän diýýär, arada tutmaly diýýär. Namährem gözlemeli-dä diýýär, teleke zat gözlemeli-dä diýýär. Falan etmeli-dä diýýär. Şu bärde aýdylýan gürrüňleri dil bilen aýtýar. Ehýananda gürrüňde berjek bolsaň, men özüm hemme zady bilýän diýýär. Pygamber Hudaý sallam şol adamlaryň hakynda aýdypdyr, Fezalike hujjatullahi ala halkihi. Ertir kyýamat güni sen bilip-de, Amal etmesizligiň meni seniň başymyza ulakan bir bela bolup sataşjak. Ki sen näme diýip bildiň we nädip bilýän zadyňa amal etmediň diýip aýdyljak. Şo taýdan bar musulman dogan, serfen bilmeklik aslen derde degmeýär. Fakat belki men bilýän we o taýda eger rawyň rowaýaty eger ýadyma düşse, Tabi'i rahmetullahi aleý rowaýat etýär, Men on däne sahaba maňa şu gürrüňi aýtdy diýýär. Fezail Sedakatda gelipdir. Kysmeti Zuhdunda getiripdir. On däne sahaba maňa bir kep aýtdy diýýär. Biz diýýär Mesjidi Gubada on sahabadan eşitdim diýýär. Köp sahaba bolup oturyp şo taýda Kuran öwrenýärlerin, hadis öwrenýärlerin, halaldan, haramdan, mirasdan, tamam şu Hudaý bilen pygamberiň aýdanyny şo mesjitde şo wagt hüjremişdik-de, şo taýda biz diýýär öwrenip ýärdik diýýär. Şol öwrenip beren adamlardan ki ertden agşama şola dehretden, namazdan, zekatdan, üşürden, halaldan, haramdan öwrenip beren adamlaň on däne sahabadan men eşitdim, Pygamber Hudaý sen bize aýtdy diýe, näçe okyjak bolsaň okaýaň, amal etmeseň sogaby ýok diýip aýtdy. Nagadar agyr kep bilýäň? Näçe okaýsaňyz okyň diýipdir Pygamber sen. Näçe öwrenseňiz öwrenaň. Tamadamy ki amal etmeseňiz Okaýan ylmyňyzdan sogap ýok diýip aýtdy Pygamber Hudaý aleyhisselam. Otam şo taýda musulman dogan çyndan gerekli azm etmeklik, amal etmeklige. We amal etjek bolsaň asan däl. Öten agşam bir dost oglanyň öz dädesiniň kargüzarlygyny aýtýar. Dädem sakgal goýdy diýýär-de. 15 ýyl bäri men doga edip ýörün diýip aýtýar. Ýa Allah maňa towfyk ber men sakgal goýaýyn. Asan zat däl Hudaý asan etmese. Ol maňa saňa Hudaýsa towfyk berse asanjak. Ýok, asan däl. Sen bir topar millet bolup saňa dopulýarlar sen pygambere meňzeş boljak bolsaň. Omşy başarman duran zatlarymyň hakynda şuňa iki eliňi serip, ýa Allah sen maňa şuny asan et, men gözüm saklaýyn. Ýa Allah men asan et, men dilim saklaýyn. Ýa Allah men asan et, men seň pygamberiňe meňzeş bolaýyn. Ýa Allah maňa asan et, mährem namährem raýat edeýin. Ýa Allah sen şu özüň asan et. La Allahumma la sahle illa ma ja'altahu sahlan. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Ýa Allah, asan ýok, meger sen asan etmeseň diýipdir. Odam şo taýdan gawy iş etmeklige-de doga etmeklik gerek we telekiden-de gaçmasak bu doga etmeli, ýogsam ýöne bilip-de amal etmeseň, Pygamber aleyhisselam näme diýdi? Ta madam ki amal etmeseňiz, bilýän zadyňyza, okaýan zadyňyza, eşiden zadyňyza, öwrenen zadyňyza we öwreden zadyňa-da sen ta madam ki sen özüň amal etmeseň, Şonda musulman dogan bize peýda ýok. Hazreti Enes radiyallahu anhu ne kadar sahabalardan rivayet bolupdyr. Kallama hatamen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Az wagt bolardy diýe. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gürrüň bererdi diýe. Ýani iki günden bir, üç günden bir. Şu häli şuny bir näçe zady dol öwürläp öwürläp aýdardy diýe bize. Ki näme diýip, musulmanlar, şo zamanyň musulmanlaryny Pygamber Hudaý sallam şu form terbiýe edip beripdir ki, siz eger amal etmeseňiz, siziň bilimiňizden, siziň pygamberiň yzynda namaz okanyňyzdan, siziň ýanyna baryp bileje jihada gideniňizden bu zatlardan peýda ýok, eger siz kamyl baraka musulmançylykda ýaşamasaňyz diýip aýtdy. Az wagt bolarda diýä, Pygamber Hudaý sallam salawat ýaňky gürrüň bermesin, illa meger şony aýdar diýä, ýa eýýuhan-nas, eý adamlar, ala gawatdan gulak asyň, la imana limen la ahde leh. Zol öwrüläp aýdardy. Sözi bolmadyň imany ýok diýerdi. Ve la imane limen la amanete leh. Amanata hyýanat eden adamyň imany ýok diýip aýdardy. Şu günde günaşa Ýani sahabalar Pygamber şony öwretdi, şu namaz okaýaňda aldanma, sen mundan bu taýda namaz okaýaň, mesjide gelýäň, o taýda baryp biriniň malyna hyýanat etseň, amanatyna hyýanat etseň, söz beripdirsiň, algydan çürim, söz beripdirsiň, bergiden çürim, söz beripdirsiň, haýsy bir zatdan çürim. Sen söz edip-de sözüň döwseň, la imane limen la ahde le, sözi bolmadyň imany bolmar diýip, Pygamber şony zordan öwrülerdi. We la dine limen la ahde leh, sözi bolmadygyň imany ýok. La imane limen la salate leh, namaz okymadyk adamyň imany ýok. Pygamber şuny syrahadan aýdardy. We la salate limen la wudu'a lehu, her kimiňki dähreti bolmasa oň namazy ýok, her kimiňki namazy bolmasa oň imany ýok diýip aýdardy Pygamber. Sahabalar şondan nägadar gorkarlarmyşdy. We şo taýdan malahym, ýani Bila nisbet lap munafyk diýip tanylýan adamlarda jüret etmerdi diýen namazdan galmaklyga diýen. Oşa barym we la salate li jaril mesjid illa fil mesjid. Mesjidiň hemsaýasynyň namazy aslan ýok meger mesjitde diýip aýdardy. Pygamber şony öz hadyslarynda köpden köp öwürläpdir we bir ajyp bir kep aýdypdyr. Aktar munafiqi ummeti qurra'uha. Meň ummatymyň köpüsi Munafyk köp munafygy karyýany Kuran diýip aýdardy. Behterin zat Kuran. Şu meň ummatymyň munafyklary, ady musulmanlary şola karyla diýip aýdardy. Näme diýip ýansam şeý diýýär. La iman limen la ahde le sözi bolmadyň imany ýok. Näme diýip? Iddia we amal ýok. Namaz okymadyň imany ýok diýip ýansam näme diýip? Şol iddia we amal ýok. Kuran okaýanlaryň köpüsi meň ummatymdan munafyk diýipdir. Näme diýip? Kuran okaýar, amal ýok. Metjidiň hemsaýaly bolup metjide gelmeseň, oň nasıl namazy ýok diýip aýtýar. Näme diýip? Şon edda we amal ýok. O adam Allahu ekber diýip barýar, ony metjide garşyny çagyryp gelipýär. O bilansyz mal-gara ýalak, o mal-garaň arasynda gezip gelipýär. Mal-garany haýkyranda dolanýar. Emma o musulman iki bar ahim. Dünýäň işi derekli, ony bir mal-gara däl, dükan bolsun, ýer bolsun, ýurt bolsun, haýsy bir zat bolsun. Sen heýwan haýkyranda dolanýar, emma bu ady musulman kyýamat bar, jennet bar diýip dur. Muny bäş wagt namaza çagyryp, gygyryp getirip bolman dur. Oň Pygamber Aleyhisselam şu zatlary aýdypdyr. Ki musulmanlar şuny düşünsin, aga, serfen eddaň hiç bir peýdasy ýok. Hetmin näme gerek? Amal etmeklik gerek musulman dogan. Tekgillenji aýaty bar oky. Sekizinji aýat, Sure-i Bakaradan şu Kuranyň baş şagalynda. Ve minen nasi men yekulu amanna billahi ve bil yevmil ahir ve ma hum bimu'minin. Ne kadar agyr kepşi. Ve minen nasi adamlardan bazylar ba men yekulu amanna ka aýtýar men Allaha iman getirdim. We bil ýewmil ahir men kyýamat gününe iman getirdim. Allah Taala näme diýýär? We ma hum bi mu'minin. Şolaň imanlary ýok diýýär. E dawa. Emma Allah näme diýýär? Men kabul etmeýän olaňkyny. Dil bilen aýdyp dur. Kabul etmeýän. Qalatil a'rabu amanna. Dagda dümende gezip ýören Mekgäniň töweregindäkiler, Medinäniň töweregindäkiler aýtdylar diýýär, biz amanna iman getirdik. Allah näme diýýär? Kul, aýt, eý Resul Huda şolara, Lem tu'minu, siz, Kul lem tu'minu, aýt, siz iman getireňzak, welakin kulu eslemna, biz musulman bolduk, la ilahe illallah diýdik, Muhammed Resulullah diýdik, aga siz musulman. We lemma yedhulil imanu fi kulubikum, iman heniz siziň ýürekleriňize jaýlaşanak, ýürekde jaýlaşsa, näme etdirýär adama? Amal etdirýär musulman dogan. O zaman şo taýdan marahim, ýagny biziň ýüreklerimize Şi jaýlaşmaly ki biz serfen hetmin amal etmekdik gerek. We her wagtda günäkärçilik bolmaýanda, günäkärçilik edýände bir sogap iş eder. Ynsanda bolýan zat. Ýalňyşaýarsyň, nefsiňe taby bolaýarsyň. Ha, ýadyňdan çykyp edaýarsyň. Ha, ynsanda bolýan zat günäkärçilik. Şoň yz ýanyna bir sadakajyk berip, oturyp istigfar edip, iki rekat nefil namaz okyp, şu eden ýalňyşyňy ýuwmaklyk, şu näme? Şu mu'min adamyň sypaty. Pygamber Hudaýam sarahadan aýdarmyş, La imana limen la amanete leh. Her kim amanata hyýanat etse, oň imany ýok diýip aýdardy diýýär. Biz umuman hyýanat diýip düşünenden, aýdylanda bar ahy, şu amanata hyýanat diýip düşünýäs-dä biz. Hyýanat, Magtymguly şahyr rahmetullahi näme diýýär? Ýa türkmeniň nakly. Amanata hyýanat, öldürmeseň bäri ýan et diýipdir. Amanata hyýanat. Goşda-da biziň bärki mal-gara ýer-ýurdumyza-da hyýanat etmeklik olakan zat. Bular bir amanat edip saňa berilse, emma ondan göňde Hudaý Tagala hyýanat etme diýen zady bar. Bir-ä Allaha hyýanat etme diýipdir. Bir-de Resulullaha hyýanat etme diýipdir. Üçlenjiden amanatlara hyýanat etme diýipdir. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, la tehunullah, Allaha hyýanat etmäň. We rasulehu we rasule pygambere hyýanat etmäň. We tehunu amanatikum öz amanatlaryňyza hyýanat etmäň. We entum ta'lemun siz bilýärsiňiz Allanyň näme diýenini, pygamberiň näme diýenini, halal haram nämäň dogrulygyny bilip durup Allaha hyýanat etmedi. Resulullaha hyýanat etmedi. Allaha hyýanat nämeka diýýän. Resulullaha hyýanat nämeka diýýän. Abu Lubaba radiyallahu anhu Şoň sebebi nuzulynda şu aýada, ýaňky Sure Enfal 27-nji aýatda şoň sebebi nuzuly şu derekli Hudaý Taala şony aýdypdyr. Allaha hyýanat diýenler näme? Allaha-da hyýanat edip boljakmy? We Resul, pygambere-de hyýanat edip boljakmy? Allah Taala üçlenjen we tahunu amanatikum, amanatlaryňyza hyýanat, amanaty hyýanat ahyrdan getiripdir. Allaha hyýanat näme? Abu Lubaba radiyallahu anhu Rawy rowaýat etýär, Pygamber Hudaý aleyhisselam diýýär, Benu Kureýze ýahudyň diýýär, bir taýfasyny Medine şu bolsa, şu Medine, şuň daş töwereginde üç däne ulakan ýahudyň taýfasy ýaşaýarmyş. Benu Kureýze diýýär, o birine Benu Nadir diýýär, o birine Benu Kaýnaka diýýär. Hem şolaryň her gaýsy bilen sonra üzerine jeň bolýar, hulasa göçürip goýberýärler bulary. Şol Benu Kureýzany Resulullah sallallahu aleýhi we sellem 21 gije diýe muhasyr etdi diýe. Ohm ahyr diýe ola karar boldy diýe, biz sulh edeýli onda diýildi. Sulh etme bolsa sulh etjek, ýöne ejaze beriň, biz mundan öz äkiýanky galylymyzdan zatdan düşüp, o Ariha diýe Şamyň töweregindäki şäherler bar, ýurtlar bar, başga şu da ýehudiler bar, zatlar bar. Biz şolaryň ýanlaryna dogan-gardaşlarymyzyň gitşi ýalak, biz-de şolaryň ýanyna gitjek diýipdi diýýär. Pygamber sallam bolmar bu diýipdir. Şon awwal aýdylanyny kabul etmedik şekilli, indiki hakga gyssaga düşende biz sulh etjek, şu forum ejaza ber biz gitjek, Pygamber sallam bolmar bu diýipdir. Eger etek düşmeli bolsaňyz, sulh etmeli bolsaňyz, bäri kişi gapyny açyp biziň ygtyýarymyza gelmeli bolsaňyz, Onda sahaba bar, Sa'd ibn Muaz razyýallahu anhu, owal ýehudimişik, musulman bolupdyr. Şo Sa'd ibn Muaz näme höküm berse, şoň aýdanyna görä siz etek inip başarýaňyz. Bular-da kabul etmediler diýýär. Şo özlerinden-de bolsa musulman, ýöne ynam etmediler diýýär özleriňkä. Muňa eger höküm bersek, özüňki bola-bola, muň näme etjegi belli däl diýdiler diýýär. O hem ýehudiler aňyrdan peýgam iberdi diýýär. Keşeýşeli bize Ebu Lubabany iber. Ebu Lubaba bin Abdul Munzir şony iber. O näpar ony iber diýerler. Ol Ebu Lubaba radiyallahu anhu musulmanlykdan öňçe şolar bilen gatnaşýarmyşdyk, oturşýarmyşdyk. We häniz-de şolaryň arasynda zenan oglan şol ýaşaýan şekilli we şolaryň arasynda mal garasy bar. Şony iber, biz şo bilen onuň gürrüňdeş boljak diýdi. O hem şondan geldi diýýär Ebu Lubaba. Muny gal'a saldy diýýär. Oturyp gürrüň etdiler diýýär, şu öz öýünde ki ýehudileriň ahli öýi barmyşdyk, şoňa öýünde oturyp gürrüň etdiler diýýär. Otam oňa diýdi diýýär, "Mä tara? Hel nunezzilu ala hukmi Sa'd?" Näme diýýäň diýdi diýýär. Muhammed-ä şeý diýip dur diýdi diýýär. Aleýhissalatu wesselam, Sa'd ibn Muazyň hukmuna görä etek inmeli. Näme diýýäň diýdi diýýär. Ona bir agyz şeý, fe eşara ile halky. Etek düşseňiz kesilip ýatyňyz diýipdir. Keplemäpdir. Ha ýene şeýle, şi etek düşseňiz kesilip ýaty diýipdi. Ola siziň janyňyza duşman, eger şol Sa'd ibn Muazyň raýyny kabul etdi, sol etme bolsaňyz, hemmejiňizi öldür diýip aýdar diýipdi. Muhammet Hazreti Abu Lubaba näme diýýär? Men şu aýagym gymyldamaka bildim men Allaha hyýanat etdim, Resulullaha hyýanat etdim. Men Resulullaha hyýanat etdim diýdi. O näme diýip? Şom Pygamber sallam rezaýeti şuň üstüne ki, şol Sa'd ibn Muazyň hökmüne görä etek insinle. Men olara onuň tersine bir zat aýtdym diýdi. Şu gymyldamda bildim, ha, Resulullah men hyýanat etdim. Otam şondan diýýär, geldim diýýär. Otam aýtan olaň malyň enjamyny iýerler küllen. Oň dastan jüdägäne. Otam şondan gele akanam şu idýany şu ýanky aýat indi. Ýa eýýuhellezine amanu la tahunullaha we rasul. Allah bilen pygambere hyýanat etmäň. Şondan gelýär özüni mesjide ýaňky sütüni bar. Häzir gün şu sütün bar diýýär. Sütün Abu Lubaba. Şoňa özüni daňýar. Bir rowaýatda ýedi gün, bir rowaýatda 9 gün. Şu özüni daňyp goýýar, fakat namaz wagty çözülip ýamaşdan gelip ýene özüni maňa daňýan ha. 9 günläp, 7 günläp iýmän, içmän, ýatman, näme bolsa şu zada külün teňrek galarmyşdy, özünden gidermişdi. Ta ondan soňra Allah tebarek we taala tobasyny kabul etdi diýýär. Oşanda adamlar gel indi özüň çöz, çykaga sen diýdiler diýýär. Seniň tobaň kabul boldy, onda ýok. Ta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meni çözmese, men özüm çözjekkä diýipdi. Şonda Pygamber gelip oň düzgünlerini, ýaňky daňgylyny zatlaryny çözýär. O şoför Malahym azat bolandan soň ýa Resulullah diýipdi. Şol öýi ki men şol öýde günä etdim. Bu malymyň bar ýoguny şu tobamyň tekmili. Men bar-ýogumy berjek ýa Resulallah diýipdir. Pygamberimiz oňa aýtdy diýýär, sen beýtseň, onda saňa kynçylyk düşer, sen malyň üçden birini sadaka ber-ä diýipdir. Indi bolsa hesap et-da, Allaha hyýanat diýýärler näme? La tahunullah, Allaha hyýanat. Sen bir zady bilip durň, Allaň aýdanşy, Resulullanyň aýdanşy, diniň aýdanşy, şerigatyň aýdanşy. Şo taýda sen şoňa öz adyňy, abraýyňy, mugyýetiňi gözläp, şoňa bara hem özüňi saklajak bolup ters kepleseň, sen şo-da Allahu Taala hyýanat etdigiň. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hyýanat etdigimiz. O bärdäki amanatlaryň hyýanatlaryny her kim bilýär ahym. Bärdäki amanatlaryň da içinde ullakan hyýanatlar bar. Adamlar bar bilan satyp alsaň geline hyýanat edip kesip ýer. Geline. Ki öýde gelini bar, nagadyr adamlar geline hyýanat edip kesip. Ha. Adam Hudaýdan gorkmaýandan gork diýipdirler. Adam marahim öz hemsaýynyň ogluna hyýanat edip kesip ýer. Adam mar hemsaýynyň gyzyna hyýanat edip kesip ýer. Şularyň hemmesi amanata hyýanatçy. O sen kim bilen tarap bolýarsyň? Sen eger şo taýda Hudaý bilen tarap bolýarsyň. Otam şo taýdan Hewara habardar bolmaly ki, mabada biz Hudaýa hyýanat etýän we şu permana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hyýanat etýän we nahaýatan ahyrky dereje näme? Haky aýt. Has bolmasa keplemänjek dur. Has bolmasa Hudaýyň aýdanyna ters aýdyp durla. Aýdybilseň aýt. Sorasala aýdyp bilmejekmi kepleme. Lagal balak sen öz zäfiňi ertir gün Hudaý Taala aýdar ýa Allah maaf et men janymdan gorkdum, men mugyýetimden gorkdum, men abraýymdan gorkdum, ýa Allah zäf menden bol men aýdyp bilmedim lagal hyýanat eden bolup çyk gaýtma palaýyndan soradyk keplemän gaýtdy zat diýmedi şaýt şe keplemän gaýtmaklygyň ol adam bir pikire goýsun kişiň aňynda bir zat bolmaly kişi keplemän gaýdypdyr diýip sahabalar musulman doganlarym şony düşünipdirler hyýanata adam haçan Hudaýyň aýdanyndan ýazýaň Haçan pyýansaň aýdandan ýazýarsyň, şi malyň hatara ötüşýär, janyň hatara ötüşýär, abraýyň hatara ötüşýär. Allah Taala näme diýýär? Wa'lemu annama amwalukum we awladukum fitne. Gabatdan biliň, annama amwalukum we awladukum fitne. Mallaňyz, oglan-uşaklaryň hemmesi bir azmaýyş. Owal geçenden kim içdik? Bu gün bize beripdirler. Ine lekin bizden de alyp galjaklar. Wallahu ennallaha indehu ecrun azim. Allaň ullakan padaşy bar. Sen ene-ataň göwnüni görjek bolup, dogan-gardaşyň göwnüni görjek bolup, daş-töweregiň göwnüni görjek bolup, Allah bilen pygamberiň aýdanyny terk etseň, olar bilen goşulsaň, ine lekin bularyň hemmesi galjak bizden. Ertir kyýamatyň Hudaý tarapyndan näme jogap bermeli? Onsoň şu taýdan inşallah säý edeýliň, Allah Taala bilen sadyk bolaýlyň, bilýän zatlarymyza amal edeýliň we başarmaýan zatlarymyz hakynda Hudaý Taaladan doga edeýliň. Baraýly Hazreti Musa aleyhisselamyň dastan zendigisiniň yzyna Musa aleyhisselam dastan ştak bardy ki Firawunyň elinden gaçyp gaýtdy. We Sahraýy Sinany geçirip, palança gün ýol ýörip, gije-gündiz näme iýipdir, näme içipdir, nirde ýatypdyr, nirde turupdyr, bir ýatan çölden Allanyň towfygy bilen aýak köwşüsi ýyrtylyp, aýaklary gabaryp, bir zähmede galyp, sag-aman Medýene, ulakan bir düzägene bir ýurt, jüdägene bir memlekete, ho daşdan görnüp aşýa gelýä, ýaňky suw berip duran adamlary görýä, mal-garalaryna, Aňyrrakda bir iki däne zenanany görýär. Olar mal-garany gaýtaryp durdy etegräkde. O gözleşýär, olar bir olar bilen bir gürrüň etýär. Näme siz onda şeýle-şeýle, şu çopanlar gitmese, biz suwa ýakmaýas mal-garamyzy. Haýal zenanlar mişdikle, erkek adam bilen goşulyşmaýarlar mişdikle, namährem bilen goşulyşmaýarlar mişdikle. Şeýlemi hawa, onda zenana halyňda goýun nädip bakmaýarsyň onda, onda dädemiz We abuna şeýhun kebir, dädemiz bir ulakan adam, şeýlem hawa, hem olar gidenden soňra Musa aleýhisselam teke-tenha, tene-tenha özi olaň mal-garalaryny suw berip, zat edip, olary ýola salýar, gitýär olar. Ondan soňram bir däne bagyň kenaryna baryp, şo taýda doga etmän durýar. Doga edip-de, doga eden şo, o tarapdan Musa aleýhisselam olary ýola salyp-da, Hezreti Şuaýb aleýhisselamyň ýaňky gyzlarymyşdyk, olar beýläk barýarlar. Oňam dädesi habar berýär, bu gün irräk geldiňiz, näme boldy indi däde şeýle-şeýle, şo tada bir jawan oglan bar, höwre edermen, höwre güýçli, beter bahaýamyşdyk, şo biziň mal-garamyza suw berdi, we şu formatda bar ahym biz şu gün çalasmyjak geldik. Ol oglan nirde şo tada ýa atam diýdi. Şo bir bagyň aşagynda şo tada oturanda bir gördük. Şeýle bolanda gitýäň Allaň gelin. Oňam ýaňky zenana gelýär ki şeýle-şeýle, inälekem dädem seni çagyryp du, ki inälekem seň kireýiň berjek diýip aýtdy diýýär. Gelýär şondan soň Musa aleyhisselam sataşýar, we kassa aleyhil kasas, öz sergüzeştini aýtýar, şeýle boldy, şeýle boldy, şuparym boldy. Şuaýb aleyhisselam nejewte minel kawmiz zalimin, zalym kowumdan sen nejat tapdyň diýdi. O zamanyň ferowlary bu zamanyň ferowlary ýalak däl. Bu zamanyň ferowlary, eger sen bu zamanyň ferowlary bilen, sen şu Amerika bilen, Ysraýyl bilen, Iňlis bilen, Faransa bilen, bu zamanyň ferowlary bilen sen tutulsaň, bir döwlet bolup seň yzyňa düşse, O sen dünýäň her çetlerinde bolaga, mamla sen alýarlar olar. Eger wagan aljak bolsalar. Emma o zamanyň firaunlary beýle dälmişdikde, o zamanyň firaunlary fakat şu öz memleketine, öz ýurduna zor ýetýärmişdik, galan ýurtlaryna zor ýetmeýärdi. Bu zamanyň firaunlary olaňkydan-da güýçli. O zamanyň firaunlary ki Musa aleyhisselam dünýä getirmejek bolup, onki müň däne çagany öldürdi diýýär. Emma bu zamanyň firaunlary çagalary näme mänewi taýdan öldürýärler. Bir işi etýärler ki fesat ýaýrasyn, fähşa ýaýrasyn, din-diýanatdan bizar bolsun we şolam hot-hot gulamy fikrisi bolsun, eginbaşlar ola towlid etsinler, dyrnaklar ola towlid etsinler, matikler ola towlid etsinler, modlar ola towlid etsinler, galan adamlar zahyran zahyr azat gezipýär, emma şolaň marahym Serbady, nowkeri we şolaň oglan-uşaklary bolup gezipýärler. We şo suratynda Musa aleyhisselam gelýärler, hulasa çaý suw berýärler, zat etýärler, sylag-hormat etýärler, hulasa ýaňky gyzlaň biri şu Musa aleyhisselam gelýärkä şoň owala şoň edermenligini görüpdir. Guýyň başyndaky ulukan daşy on nefer bolup süýşürmeli, bir özi süýşürip, bir özi goýna balaň suw berşini görüp, güýçlüligini görüp, edermenligini görüp we garaz gyzlary gözlemejekden Bärikde dädem gel diýip aýdanda-da, sen, gyz, yzdan ýöri, men öňden ýörejek, daş bilen ýol görkezip oňa şoň haýalylygyny, abraýlylygyny, hyýanat etmejek bolýanyny aňlap, Ýa ebedi istejer, ýa Alla, eý dädem, sen şuny kireýine tut diýdi. Inne haýre men istejertel kawiýul emin. Behterin ejir, behterin karger kim? El kawiý, hem güýçli, hem emin, hyýanat etjekkä diýdi. O eti geçen jelese geçdi ki, oň güýçlüligi belli boldy, eminligi-de belli boldy ki, garaz, şu gyzlary gözlemejekden, gyzyň öňünden, yzyndan ýöremejekden. Onam şonda Hazreti Şaýyp aleyhisselam aňlaýar, ýaňky gyzlarynyň biri adyna Safura diýip gelipdir. Keşi gyz-da Hazreti Musa aleyhisselama özi bir hem göwünjeňligini şu aýtmaklygy bilen bildirýär. Onam şo tada Hazreti Şaýyp aleyhisselam kale inni uridu an unkihake diýýär. Onda men şuny erada etdim ki, gyzlarymyň birini saňa nika edeýin diýdi. Ýyllap men diýdi. Eger 8 ýyl ýöne sabyt bakmaly. Şeýlemi hawa? Wa ma uridu an aşukka aleýk. Saňa men kynçylykda saljak bolup batanak, batamak satejiduni inşaallahu minas salihin. Wada pygamber bola bola men gawy adam diýmäpdir şoda. Setejiduni inşaallah. Eger Allah towfik berse, mende bir gawy adam taparsyň diýýär. Şo taýdan sen bir gawulyňda izhar etjek bolsaň, şony Allanyň fazlyndan bilmeli. Käwagtda sen özüň gawulyňy aýtmaly bolýarsyň. We Alla talak daýanyp şony aýtmaklyk barada hem ştada öwretýär. Men beýderim, men eýderim, men şeýderim. Eger Hudaýa daýanman sen gawy iş etjek bolsaň, şoň yzy lak çykmaklyga sebäp bolýar. We-de pygamber bola-bola näme diýýär? Setejiduni inşaallahu minas-salihin. Inşallah sen meni gawy adamlardan taparsyň, inşallah diýipdir şu. Şo taýdan haýsy bir gawy iş etjekde bolsak, şo taýda inşallah diýip barahym, öz etjek işiňi Hudaýyň towfygyna, Hudaý Tagaladan medet gelmekligi näme? Şu zada söýemeklik gerek musulman dogan. Indi äjip bir zat şu zada görde şi. Pygamber şi. Inni uridu an unkihake. Men erade etýän gyzymy saňa nika berjek diýipdir. Gudaçylyga gelen zady ýok Musa aleyhisselamyň. Bilýäňmi? Meňa gyzyňy ber diýip-de aýdan zat-da ýok. Hiç bir söz-de ýok. Dädäň özi aýdypdy. Men gyzymy saňa berjek diýip. Şu zamanda şudan şeýle musulman tapylarmy? Ki bir dindar adam görsün. Şu ele näme gül ýaljak oglan namaz jaýynda, namaz jamaty jaýynda pygambere meňzeş bolup gezipýär. Gara din diýýän höwra boljak bolup gezipýär. Şoňa öz gyzyny pişnahat bermeklik. Dostuň üstünden, ýaryň üstünden bular pygamber dogry özi aýdapdyr ýani. Men gyzymy saňa berjek diýipdir. Hudaý şo taýdan dini taýdan musulman doganlar Pygamber Hudaý salamyň öz aýdan kefa tunkahul mar'atu li arba'in. Zenanany dört zat derekli nika edilýär. Ýene bir şo bir zenany aljak bolamyzda Erkek adamlaryň tarapyndan-da bagyşlaň-a. Nebedunuh derset erkek adamyň zenany almaklygy serfen şol şerigaty işden düşürýär. Başga zatlar soran mana tapýar. Ýöne ol ki jaýynda du, şo taýda Pygamber Hudaýsalam onuň gapdalyndan bir süri zatlary aýdypdyr, Keşi zatlarda medde nezer bolýar. Tunkihul meratu li erbain. Zenanany dört zat derekli nika edilýär diýipdir. Näme näme awal başdan limaliha baýlygy derekli çebesa bolýa şoň baýlygyny gözdelýä. O meseleke jaýynda maly bar, maşyn alarys, motor alarys, ony alarys, muny alarys diýip, şo zenanasynyň malyndan hantama bolup, ýa dädesi baý, ýa nänesi baý, ýa özi baý diýip, şoň malyna göz tikip barahym şony almaklyga erada edilýär. Ýogsam-da, we li hasabiha at-abraýy derekli. Palanyň gyzy. Ha, meň-de abraýym galjak, prestižim galjak, palan galjak diýip, şony gözi tikilýär. Ýogsa-da we li jamaliha we jamalihi awadanlygy derekli. Toýda bir ýerde bir ýeriň görüpdir, şu ella-bella gerdeni molla baýat almaly şony. O başga zatlaryň gözläne fap baýat almaly diýip şony iki aýagym bir köşe barahym tokapdyr, men hetmin şony almaly diýip. O dördünji we li diniha pyýasyna din derekli diýipdir. Dört zat derekli zenana nika edilýär. Awadanlygy derekli, mal derekli, Abraý derekli we näme? We li diniha, din derekli. Pygamber Hudaý sallam şularyň içinden täýid edipdir, fazfar bizadid talibet eder. Dindar intihap et, hoşbagt bolarsyň. Ýa sen aňyrdan sen şu wagt biriniň gyzyny aljak bolýaň. Ýa özüň gyz aljak bolýarsyň, öýlenjek bolýarsyň. Ýa gyzyň berjek bolýarsyň. Şoňa meňzeş Şu aňyr tarapyň äsli gözlemeli zady biziň näme? Diýanatyny şoň gözlemeli. Eger bagan dindar bolsa, oňam etekden-de bir habar da alynýar-da, gyz tarapda höwes, gyz o tarapdan höwes bolup dursa, oglan-da bu tarapdan höwes bolup dursa, oň garyplygyny gözleme. We-de dindar bolsa bolsun, Muhaddisler şuny gowy açyklapdyrlar. Äsl dindar diýýän baý bolsa bolsun, irady ýok. Garyp bolany baý bolsun. Köreken baý bolsun, aljak gyzyna goý baý bolsun muşkili ýok. Dindar bolsun, owadan bolsun, irady ýok. Sen eger dindar bolup zenanaň owadan bolsa, sen halkyň namysyndan gözüň dok bolar. Dindar bolsun, atly abraýly bolsun, oň hiç irady ýok. Ýöne äsl dindary beter owadan-da bolmasa, beter at-abraýly ýerden-de bolmasa, beter bir mally zat-da bolmasa, Şu dindaryň üstüne Pygamber aleyhisselam barmak basypdyr, Fazfar bizatiddin teribet ýedek, dindary intihap et, hoşbagt bolarsyň diýipdir. Otam şu taýdan başly zatlary biz öz jamaamyzda çyndan derňemeklik gerek, köreken gelýär, peştade öde Pygambaryň kefin red etdigiň şi. Köreken gelýär aňyrdan, biri gudaçylyga gelipdir saňa. Ýa sen özüň barahyň bir ýerden gyz aljak bolýarsyň. O sen şoň dindarlygyny bilip dursuň. Saňa şu dindar şi. Köreken aňyrdan dindar, onuň dädesine at dakyp, kakasyna at dakyp, onsuna at dakyp, ýok, özi dindar-da. Sen şu wagt bizi Keşdada otyr, şyga sakgal sermege gelipdiris. Biziň haýsymyz şu ötellen geçelimiz şuňa meňzeş bir zat. Öý geçelimiz hem bir am adam garaşa-da biziň ene-atalarymyz. Haýsy bir din diýanatdan bir ýüzden biri biziň bu aramyzda bolamasa bar, ahyry biziň hemmejem aňrymyz garaçy. Bu zatlar näme üçin ýa? Hatda şu wagtdaky bir şey ýaşap gezip, olar-da hep bedgatlar bilen, görseň ene-atamyz Hudaýdan gaýry çagyryp gezip görseň, bir zat gezip görseň. Emma şu taýdan şony inşallah diýanatyny gözläp, eger gyz-da bermeli bolsak, ogul-da Allah hakykat şony örmeli bolsak, şo zatlary barada hem öňe sürmeli. Ýogsam dindarlygyny bilip, başga zatlary derekli kenara sawsaň, Pygamber Hudaýyň sözüni red eden adam şuň yzy sätde-säт betbagty bolýar. Elbetde bir zat bar ýöne o-da, dindarlygyny bildiň, hem owadan, hem dindar, hem owadan, hem hem dindar, hem baý, Hem dindar hem abraýly. Indi hakka bir-birine gawurypdyrlar. Berjekmiň? Iki zat hetmin etmeklik gerek. Taki izdiwaçlama şikeste barmasyn. Birem maslahatlaşmaly indi. Özüne gawurdykmyň? Ene bilen dogan bilen daşa maslahatlaşmaly. Maslahatdan geçse istihara okymaly. Istiharanki o jüdägeni men owal gürrüň berdim. Iki rekat nefil namaz okyp, nahaýatan ýedi gije okyp, ýa ýedi tarap okyp, şu işiň Hudaýa salmaly. Osam şu izdiwaçdan hereket etmeli osam. Oglan hereket etmeli ýa gyz hereket etmeli. Haýyr bolsa özi urgar gider. Ýok, haýyr bolmasa bir gadam art bolmadymy? Ýene bir gadam art bolmadymy? Onda el çek. Şunda haýyr ýoklugyny şo musulman dogan. Şu suratynda Şoýb aleyhisselam inni uridu an unkihake men eradam ma gyzym saňa birin bermeklige. Nägadar? 8 ýyl ýa 10 ýyl Musa aleyhisselam diýdi, zalike beýni we beýnek. Bolýa. Men bilen seň araňda eýýemel ejeleýni kadaýtu fela udwana aleý. Haýsy bir möhlete men dursam duramaly diýipdir. Sekiz ýyla jaýynda, on ýyla baksam bakamaly. Wallahu ala ma nakulu wekil. Ýazyşmalymy? Ýazyşmak gerekýär diýipdir. Allah Tagala biziň ýazyşmagy öz aramyzda wekil. Sözümiziň aryna Hudaý Tagala şaýat, şoň bize kafi diýipdir. Kuranda iň uly aýa Kuranda Sure-i Bakarada ýaňky Osman Taha hatdan 15 aýat şo. Bir sefäni kam tutup goýupdyr. Ýazyşmaklyň hakynda, Ýa eýýühellezine amenu iza tadaýentum bideýnin ila ajelin musamman faktubu. Şo ýazyşmaklyk mustahap şo tada. Gawusy, gawusy näme ýazyşmaklyk? O biraz ýazyşmanda sen şu forumda bar hem öz araňda hak etseň, o da hiç bir irady ýok ýani. Elbetde şu zamanda dost-dost mamylarat bilanysbet. sözünde durýan adalygyny hetmin gerekli ki, şo biz mamlamyzy, zadymyzy hewara gaýymlamaly. Görseň özi gawy ki, kim galypdyr şa ertir bir ölsün oglan uşagynyň näme etjegi belli däl. Oň şo taýdan sen şo çeki bolsa, seftesi bolsa, haýsy bir zat iki şerren ejaza bolsa, şo zatlary alyp ertir gün barahym oň yzyndan dawalaşyp ýörmeli. Görseň sen mamla edipdirsiň dosuň bilen. Sen dünýeden gidipdirsiň, yzynda sen indi oglan uşaň galygly. Sen dädemiň algysy barlygyny bilýär ki, emma elde senet ýok. O-da dostum-da dünýeden gidipdir, galypdyr oglan-uşak. Oglan-uşak dädesiniň dindar ýa dindar bolmasa, dädemiň näme bergisi bar diýip duranok saňa. Onsoň şo zatlary hetmin ýazyşmaklyk, bozuşmaklyk, haýsy bir zady ki bar mamlada, dost-dost, mamla rast dost, ertir gün kimiň galjagy belli däl. Şuny gaýymdan gaýym edip baha taşa zamanda mamlalary inşallah-tala düzmeklik gerekli. Hop, Musa aleyhisselam ştada 30 ýyllap ýeriň ýüzündäki iň ketelek adamyň ýanyna gezipdir. Eddaýy Hudaýy eden adamyň ýanyna 30 ýyllap gezen adam. Bu tarapdan indi garar ştada ýeriň ýüzünde behterin ynsan bilen de 10 ýyl gezmelidir. Tesap et, Hudaý tebarek we taala dünýäni alemi esbap ýaradypdyr. Esbap taýdan bir pygamber terbiýet tapmaly. 30 ýyllap aňrybaş zalym, Hudaýa duşman bolup beren adamyň ýanynda ýaşap, kän zulumlary görüpdir, kän hyýanatlary görüpdir, kän jenaýatlary görüpdir. Küllen milletiň içinde näme dert bar, näme muşkil bar, şularyň hemmesi bilen maşa aşna bolupdyr. Indi-de garar behterin adamyň ýanynda gezmeli, ta şondan din öwrensin, diýanat öwrensin we Hudaý bilen pygamber bar ahym nämeden razy, Esl şol diýanaty öwrenmeklikden çyn Allah tebarek we bir bernama düzüpdir ki falanyň ýanynda sen 10 ýyl gezmelisin. We şu musulman dogan bar ahyn şu günde biziň eger biziň jamaamyz sen şu wagt Türkmen sährada hüjre käneliýe, mesjit käneliýe. Mollamyz da känelenak ýöne. Ha. Gürrüň berýän de käneliýe, jelisesi de käneliýe. Şularda käneliýe dämi? Yngylapdan bäri nagadar mesjit köpeldi. Yngylapdan bäri nagadar hüjre köpeldi. Yngylapdan bäri nagadar ahun köpeldi. Yngylapdan bäri nagadar molla köpeldi. Yngylapdan bäri nagadar sijelesele köpeldi bilýäňmi? Emma netije giriýet, aýa diýanat köpeldimi? Hijap ösdümi? Pygambere meňzeş bolmak ösdümi? Halal haram saýgarýan ösdümi? Dogry egrin haýgarýan ösdümi? Bu zatly ösenak. Muşkil nirde? Muşkil, esli muşkil bar ahim gürrüň berýänlerde. Esli gürrüň bar, şu biz, şu biz muşkil, muşkil biziň üstümizde. Esli muşkil jamaada, jama eger bir ösmeli bolsa, dini taýdan roşt etmeli bolsa, bir ingilaby ferhengi biziň türkmen sähramyzda-da bolmaly bolsa, ki şu başga ýerde bolupdyr şu. Sen şu Zahydan Zahy diýenlerini bar. Zahydan bir 50 ýyldan mundan ol şoň ady dozdapmyşdyk şoň. O şu tada yngylap bolapdyr şu dada. Näme diýip? Hä, şu hudaýlykly adamda bar şu dada. Molana Muhammed Umar rahmetullahi aleyhiň ö şu Kufen diýen ýerlerine baranda da edende adamlar gabryň gumuny ýerlemişdikdi. Biziňki ýene ganymat gabryň daşynda aýlanýarlar. O gabryň gumuny ýerlemişdik şola bilýäň. O bärdäki nägadar köfriýat şirkiýat barmyşdyk. Emma şol adamlar şuda gelipdirler, zähmet çekipdirler, şolaň jamaasy mutahawwil bolapdyr. Nämeden çürim? Şundan çürim ki, şolaň rehberleri bar ahym, çyndan bir hudaýlykly adamlarmyşdyk. Esl diýanat eger ösmeli bolsa, gürrüň şuň üstüne oýnaýar. Bir bolýar merdim, bir bolýar merdimiň başy. Biziň milletimiz tereke millet däl. Biziň milletimiz esalaty gowmyýa gezek galsa, türkmeniň git taryhyny okyda gör, Torkany Osmany, Torkany Osmany, şaňa türkmen şula, ummat yslama hylafat eden milletçi, baş bolan milletçi, türki iman adyny alan milletçi. Emma näme de bolsa, gowmyýete gezek galsa biziň gowmyýetimizde kemçilik ýok. Emma o tarapdan hakyky rehberleri ki jamada çyndan hudaýlykly bolsun, Şo bolmadygy derekli, şo bolsa-da zeýif bolanlygy derekli, şo bolsa-da gawşak bolanlygy derekli, Allah tebarek we taalaň jamaada hidaýat umumy feýselesi bolugsyz. Muşkil ştada. O wagty şo bolmanda näme bolýar? Şo bolmanda biziň dünýämize zerer çekýär, dinimize zerer çekýär. Hemçinaniki ýaňky Pygamber Hudaý salam öz umumy la imane limen la ahde leh sözi bolmadyň imany bolmar, namaz bolmadyň imany bolmar. Şoňa men zatlar tabşyryşy ýalak, Pygamber Hudaý salam şunda tabşyrypdyr ki, siz şuňa habardar boluň, dini kimden alýarsyňyz? Kurany kimden öwrenýärsiňiz? Ylmy kimden öwrenýärsiňiz? Hadysy kimden öwrenýärsiňiz? Diýanatyny kimden öwrenýärsiňiz? Pygamber şuny tabşyrypdyr, Inne hadal ilme dinun. Şu ylym diýýärler din. El ilmu dinun we salatu dinun. Namaz bir din. Fenduru ammen ta'khuduna dinakum. Gözläň diniňizi kimden alýaňyz diýip. Her kimden namaz öwrenme diýipdir Pygamber sallallahu Her kimden ylym öwrenme diýipdir. Her kimden hadys öwrenme diýipdir. Fenduru ammen ammen ta'khuduna al-ilm we keyfe tusalluna hada salat. Gözläň Şolar näpürüm namaz okaýarlar. Siz ertir gün palan ahun aýtdy diýip goýýarsyňyz. Ýok, biz şu ahunlaryň aýdanyna görä bolýas. Ýok. Tus'alun ýewmel kyýame. Ertir kyýamat güni şundan soralarsyňyz diýýär. O zaman şo taýdan bar musulman doňňa-da. Bir bar biziň milletimiziň gawulygy, öz gawulyň, öz hanabadaň gawulygy, öz Hudaý diýip bereniň, öz pygambar diýip bereniň, öz şerigat diýip bereniň. Emma şuň aňyrsynda eger wagan diýanatyň-da Çyn dindar boljak bolsaň, çyndan sen Hudaýyň aýtýan bendesini özüň hanybadaň etjek bolsaň, beter möhüm zat näme? Hakyky dindar ulamalary baýat tapmaly bolýar. Ýogsam saňa o näme etýär bile, Kuranyň üstünden Hudaýdan gelen çagyrmaklygy saňa öwretýär. Kuranyň üstünden saňa mowludyň haklygyny düşündirýär. Kuranyň üstünden saňa bedgatlar barada sünnet edip goýýar şo. Kim etýär şony? Şol gomrah ulamalary ki gomrah bolupdyrlar, Küllen Kurany beýlesin beýläk mana etýä, şolar iňki olakan hyýanat edip durlar adamlaň dünýesine. Dini ki dursun jagany. O näme diýip? Şol wagt sen Hudaý bilen bolmasaň, Hudaýyň aýdanyna görä bolmasaň, Hudaýyň mededi ýok. Eger aýaty ýadyma düşse, Hudaý tebarek we taala ta zamany ki biziň eçer ýagdaýlarymyz Hudaý bilen pygambere görä bolmasa üýtgemese, Allah bizi üýtgetmeýär, biziň betbagtçylygymyzy aýyrmaýar. Hudaý tebarek we taala baýat Innallaha la ýugayyiru ma bi kawmin hatta ýugayyiru ma bi anfusihim Bişek Allah Taala la ýugayyiru ma bi kawmin bir kowum betbagtçylykdan çykarmaýar. Hatta ýugayyiru ma bi anfusihim ta madamyky öz wujudyndaky zatlary üýtgetmese dedi. Ýagny biz enderundan Amaldan, etigatdan, dinden, imandan biz üýtgemeli, biz düzelmeli, ta Hudaý düzeltsin. Ýogsam düzelmeýär musulman dogan. Düzeltjek bolsaň näme etmeli? Düzeltjek bolsaň şuny gözlemeli. Ki dini kimden öwrenýäň? Pygamber hadysynda aýdyp beren wada, El ulama Umana'ur rusul, Ulamalar pygamberleň emini diýipdir. Ulamalar pygamberleň emini. Haçana çenli? Ma lem yuhalitu es-sultan we yudahilu ed-dunýa diýipdir. Ta zamany ki patyşalaň yzyna düşmesele, ta zamany ki wezirleň yzyna düşmesele, ta zamany ki fermandarlaň, şäherdarlaň, bagşdarlaň yzyna düşmesele, o bir wagt milletiň işi derekli Milletiň işine ösürmek derekli öwe çişe o jüdägen ola dinden çürim. Ýok, öz mesaly şahsysyny, öz aljak ýerini, öz aljak tükänini, öz etjek partiýasyny, şu zatlary öwe sürmeden çürim. Ol ulama diýip beren jamatyň, Pygamber sallam kefim men kefimde, şolar El ulama umana'ur rusul, pygamber ulamalar pygamberleň emini diýipdir. Haçan çelim? Malem yuhalitu es-sultan. Madamyka soltanlara gatnaşmasalar. Şäherdarlar, bagşdarlar ýene bir adam gatnaşyp öz işlerini dogrulamagyň ugruna düşmesele, we yudahilu ad-dunya, dünýäň yzyna düşmesele, şolar pygamberleň emini diýipdir. Kimler? Ulamalar diýipdir. Emma fe iza haltu es-sultan we dahalu ad-dunya, her wagt ki siziň ulama diýip bilen jemaatlaryňyz soltanlaryň yzyna düşse, bagşdar-o, şäherdar-o, ýene bir zat-o, şu zatlaryň yzyna düşüp-de öz menafeýi şahsylar direkt aýtýan adam, din derekli-le. Haýsy bir gowy kandid çyksa, şony millete märifi etmeklik bir aýa jyl edin. Ýok. Haýsy bir alym ki, şu öz mesaili şahsyny dogrulajak bolup, şu patyşalaň, şu patyşaň etekde goýan adamlaryň yzyna düşüp, partibadyň yzyna düşse, we dahalu ad-dunýa, dünýäň yzyna düşse, faqad khana rusul, ol ulamalar pygamberlere hyýanat eden ulamalar diýdi. Fa'taziluhum, gewräňi şolardan çekiň, wahdaruhum, gaty şolardan gorkuň diýipdir. Onsoň şu taýdan öde, sen şu wagt çörek aljak bolsaň, sen haýsy çörekhana gawup bişirýär diýýäň. Sen şu wagt taraşkarýa barmak bolsaň, haýsynyň işi dagyk diýýäň. Sen şu wagt juşkarýa barmak bolsaň, kim dogurlaýar diýýäň. Sen şu wagt kaşi gurmak bolsaň, kimiň işi owadan diýýäň. Sen şoňa neçjarýa bolsa, kimiň işi dogry diýýäň. Kimiň eli dogry diýýäň. Sen mekanik bolsa, eli dogrumy şoň diýip soraýarsyň. Musulman dogan, diýanatda-da şeýle, kimden din öwrenýäň? Şuny baý saýgarmaly biz. Biz türkmenlere öwredilen gürrüň şi. Menem bir bir ahunçylykdadym. Bahatdin rahmetullahi aleyhden bir diş nakl etýär şu zady. Bir diş nakl etýär, hawa şeýle şeýle, ony cehenneme garşy alyp barýarlarmyş çow hulasa. Om ondan sorapdyr, sen näme etdiň? Ýok, eden işim ýok. O näme, bu näme, eden işiň ýok. Namaz, araza. Hemme ulamalar gowy bolýardym. Hä, şeýlemi? Ony ulamalar gowy bolýar, bir gidiber ony sen diýip. Bir dessanyň üstünden şo şo ulamalar gowy bolsaň, ulamalar gowy boraýly. Hatda amal etmeýän ulama-da bolsa, şoň labas zahyry derekli şoňa sylag hormatymyz biehtiramy etmäýli. Emma kim başlyk bolmaly, kim başlyk tutmaly, kim seň muktadaň bolmaly, kimden sen din öwrenmeli, şu musulman dogan beter bir ulakan zat. Pygamber aýtýan zadyny görýän dälmi? Ulamalar pygamberleň emini diýipdir. Haçana çenli? Soltanlaň we dünýäň yzyna düşmese. Wagty soltanlaň yzyna düşse, dünýäň ugruna düşse, şolar Pygamberlere hyýanat eden ulamalar diýe. We şolardan gaty gewräňizi çekiň we şolardan mana gaty gorkuň diýipdir. Otam şo taýdan biziň ulamalarymyz ulamaýy hakganyny tapmaly. Hakgany ulama kim? Men kän bu adamdan hop taga täze geldik. O taýda men barha barha aýdandyr, awal gelenini bilýändir. Ki, meň kefimde şu wagt tamanda bir dogrulyk görýän bolsaň, maňa-da habardar boluň, şaýat geljekde-de men-de ýazdym. Adam melak däl bize, bize Henefi mezhep melak. Şerigat melak, Kuran melak, sünnet melak. Şo zatlary gözüň öňüne salyp bar ahym, şol adam başlyk tutmaly, şol adama muktada tutmaly, şondan din öwrenmeli, ýogsam şolar bizi gümrah etýärler. Ulamalar aýdypdyr, hulasa aýdyp bereýin. Wagt az bolýar. Ulamaýy Hakkanyň onki däne alamaty bar. Hakkany ulamalaryň ugruna düşmeli biz. Hakkany ulamalar bilen bolmaly. Oglan-gyşaňy şolara okymana bermeli. Şolaryň gapyndan barmaly. Şolardan soranmaly. Şolardan idenmeli. Her bir adamyň gapyna barmaly däl. Hemşäň kesen şu wagt garaçylaryň hemmesi birde, ahunlaryň hemmesi birde. Awal başdan öz ylmyndan dünýäni kesp etýän bolmasyn diýipdir. Hakkany ulama boljak. Öz ylmyndan garaz özüninkini dogrulap bir zat edip, halal haram edip, haram halal edip, şu öz dünýä öz ylymy dinisinden dünýäni kowlap beren adam bolmasyn diýipdir. Ikilenjiden kefi bilen bolup berşi deň çyksyn diýipdir. Biziň aramyzda bir kep bar, dogry kep däl. Indi ahunyň diýä edenini etmeli, aýdanyny etmeli diýä. Dogry Kuran tersi. Ate'murunen-nase bil-bir, Allah Tagala diýýär, siz adamlara gowulyga buýurýarsyňyz, we tensewne enfusekum, özüňizi ýatdan çykarýarsyňyz, we entum tetlunel kitab, hany kitap okaýaňyz, efela taqilun, oýlanmaýaňyz diýýär. Hudaý Tagala şuny ulamalara aýdypdyr. Adamlara, siz adamlara näme diýýär? Adamlara siz gowy bol diýip aýtýarsyňyz. We tensewne enfusekum. Ulamalar da hop pygamber däl, mäsum däl, bäzin bir zat ýalňyşsa, Ol şojagaz men seni tutup göýäň galdyryp palany şeýtdi diýip berme. Emma ulamalar baýat ulgy bolmaly. Ate'murunennase bil bir? Adamlar siz gawlyga buýurýarsyňyz. We tensewne enfusekum özüňizi ýatdan çykarýarsyňyz. We entum tetlunel kitab kitap okyp dursuň, Kuran okaýaň, sünnet okaýaň. Bile bile ýene ha ady ýok ulamalaryň diýenini etmeli. Aýdanyny aýdanyny etmeli. Bolan bilen işiň bolmaz diýip. Şu kep ýalňyş gep musulman dogan. Baýat ulamalar, ulamalar iki Biziň başymyz boljak bolsa, bize şon tajy serimiz bolmaly bolsa, biz şon muktada tutulmaly bolsak, biz şoň yzyna düşmeli bolsak, biz şoň fetwasyna gulak asmaly bolsak, şoň aýtýan kepesem bolup ýörse deň gelmeli. Ýogsam sen çyn bil, şyň ahun, şu ulama, hakkany ulamada ehtiramy zahyryny sakla, emma diýanatda bize muktada däl musulman dogan. Üçlenjiden, ol bir ylma meşgul bolsun diýipdir. Ke, ahyrada peýda berýän bolsun diýipdir. Okydyp beren ylmy zady ahyrada peýda berýän ylym bolsun. Dünýäň ugry bolmasyn onda diýipdir. Diniň hak, dünýäň hakynda-da, ýerde, içerde, geýerde, öýüni, zadyny aňyrbärsin gözlände-de, özi ortamyýana, ortamyýana bar ahym, dünýeden bar ahym peýdalanýan bolsun. Beter, ne beter etek, ne beter göň, ortamyýana, miýan rewet diýen ulamalar. Şolar ulamaýy hakganyň alamaty. Ebu Hatim rahmetullahi aleý Gadymy bir muhaddisleriň biri bi. Bi 320 nefer dagy bolup bula Mekgä gidipdirler. Ir zamanyň gürrüň. Garny dowum, garny sowumyň içinde. 1100 ýyl mundan owal bolan gürrüň. Ondan bula Mekgä garşy urýarlar 320 nefer bolup. Jemaat jemaaty mutewekkilin. Hiç ýer içer hiç zat ýok ýanlarynda. Gitmeli şudur şundan. O şundan çykyp urýarlar Tehrana garşy. O zamanda Tehran ke ýok, Reý. Gadym Reý, keşwat juzwy Tehran bolugly. Reýe barýarlar soň. Reýe baramyzda diýýär bir hoşk mezaç bir däne gaharjaňraga bir däne tajyr bizi diýýär gije myhman etdi diýýär. Onda myhman bolduk diýýär, ertir daň atdy, zat etdi, namazdan soňra ýaňky tajyr aýdypdyr, Ebu Hatim rahmetullahi aleýhi muhaddise diýipdir, şeýle-şeýle ştada falan alym bar, Muhammed ibn Mukatyl diýýär adyna, kazy şäher özde. Şo meliläp ýaty, eger maslahat bolsa şony soramana gitsek diýipdir. Ondan beter gowy onda gitseň gidäýeli meliçilik. Meli sormak hem sogap hem ybadat ýöri. Gitdik diýýär, hem bärekden baramyzda şol öýdi kökedi diýen subhanallah diýipdir. Şu bärden görüp. Ol okan gasyr ýalak jaý salyp goýupdyr. O şo zamanda. On barýar içerik girýärler perdesine perde, owadandan owadan nakşo, negaro, owadanlap öý bir diýseň patyşaň öýi ýalak. Bar, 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 ahyr ol otakdan otaga, ol otakdan otaga ahyr barla diýýär. Ýaňky gazy şäher, şäheriň iň ulakan ulamasynyň ýanyna görse diýýär, jyň arkan düşüp, behterin raht gapdy ýaty, bir adamda şeýle ýer bolupdyr diýýär ýaňky. O hem tajyr bar akan oturyş akanam, otur akanam hal-owhal soraşyp, zat edip, kökgür soraşyp, Ebu Hatem rahmetullahi du diýýär. Şu külen deri diwar gözläp, külen ýüregini ýokmapdyr muň. Şoň gazy diýýär. Alymlaň alymyny goýarlarmyş o zamanda. Aňyrbaş bilimliňi goýarlarmyş dikle. Çyndan ökdäňi goýarlarmyş dikle. Ozam ýaňky Muhammed ibn Mukatil ki gazy şäher bolsun ýatan ýerinde Ebu Hatem rahmetullah gözledi diýe otur da diýipdir. Onda men oturjak ýa diýipdi. Onda aýtjak zadyň barmy diýipdi. Onda bir zat sorajak men diýipdir. Sora diýipdir. Onda sen otursaň diýipdir. Ondan zordan oturtdylar diýýäsem. Sora sorajak zadyň bolsa. Onda sen şu ylmy ki sen gazy bolup durun, sen şu nirde öwrendiň diýdi. Onda mu'tebir ulamalardan öwrendim. O mu'tebir ulamalardan kimden öwrenildi? Sahabalardan. Sahabalar kimden öwrenipdir? Pygamber aleyhissalatu vesselamdan. Pygamber sen kimden öwrenipdir? Jibril aleyhissalamdan. O kimden? Allah Taala'dan. Şonda ylym getirildi. Onam aýtdy diýe, şu ilmi ki Allah Taala'nın tarapyndan Jibril aleyhissalam araçy Pygamber salama geldi, o sahabalara öwretdi, o da Tabeilere, mu'tebir ulamalara size gelip şu ylym ýetdi. Şoň niresinde bar şu ulakan jaý salsaň, Hudaý Tagalaň ýanynda höwür erişiň galýar diýip, şu ylmyň niresinde bar diýipdir. Onda o ylymda bizde zat ýok diýipdir. Onda şonda näme bar diýipdir? Her kim pespäl bolsa, öý zady sada bolsa, şu form bolsa, şu form Hudaý bilen pygamberiň aýtýanyna görä bolsa, şoň ady abraý derejesi galjak. Otam ýaňka ýüzlenip, eý teleke ulamalar diýipdir. Wagtyky sen alym bolup, ylmyň bolup, bilimiň bolup, sen şu form jaý salýarsyň, zat etýärsiň, millete görelde bolmaýaň. Bir eke tajyr bolup seň ýanyňa gelýär, bu näme etsin diýdi. Guş ondan çykyp gaýtdy, oturmança. O näçe günden soňra milisiýada höre güýçlenip, ony haýtam malahym şol tada äpberip gaýtýar. Soňra maňa diýdiler diýýär bu adam rahmetullahi aleýhi, mundan-da güýçlüräk biri bar diýdiler diýip. Kim bar? Tenafusy diýen biri bar, Gazwinde diýip diýýär. Bäçe Gazwin hem men diýýär, şu bäçe Gazwinlerden düşdi bolsam. Gazwinde biri bar, Tenafusy diýip biri bar, mundan da beter refahda ýaşaýar, özi alym diýdiler diýip. Bu zat da haram däl. Ýöne ulamalar olgu bolmaly. Ulamalar baýat muktada da. Sen wagty sen alym ulama bolup sen şuny işi etseň, galan millet näme etýär? Onam şondan 162 kilometr diýýär, şo zamanyň reýinden ta Gazwine barýança. On gitdi diýýär, şoňa nesihat bermäne. Bardy diýýär, gürrüňdeş boldy. Ony şeýle-şeýle men-ä ajam adam men diýdi diýýär, kän beter fehim zadym-da güýçli diýýär, aýtmapdyr kimligini. Muhaddis adam. Maňa dehrete öwretseň diýipdir. Dehret bolýar, dehrete öwren diýipdir. Getiriň legeni, kündük getiripdirler, dehret kylmaly. Üç tarap elini ýuwmaly, falan etmeli, üç tarap falan ýuwmaly. Töketdi diýýär dehreti. Boldy, onda diýipdi, men gören menen kän ýadymda galanak. Men bir dehret kylaýyn, sen göde diýipdi. Men näme dehret kylýan? Bolýar. Kyl diýipdi. Olam bismillahirrahmanirrahim bir tarap ýuwdy diýýär, iki tarap ýuwdy diýýär, üç tarap ýuwdy diýýär, dört tarap ýuwdy. Dur, dur, dur diýipdi. Näme? Israf munyň diýipdi. Subhanallahil azim diýdi. Men bir penje suwum israf boldy. Bu salyp goýan zatlaň näme? Bu israf däl diýdi. Ýa şu kun muktada başlyklarymyz mutaessifana şuňa hakynda zäh bolanlygy derekli, Wagty men bir zady özüm etsem, men size näce aýdaýyn? Onsoň şu taýda ma ulamaýy hakkanyň bir alamaty näme musulman doganlarym? Şiki dünýä gezek galsa gözüni höweren marahim sowuk saklamaklyk. Beter özün marahim bir ulgy bolmaklyk. Ýahýa ibn Ýezid Nowfeli rahmetullahi aleý Ymam Malike name ýazypdyr. Hakkany ulamalar şeýle kef aýdanda kabul etýärler. Ymam Malik rahmetullahi name ýazýar şeýle şeýle ýa ymam men eşitdim sen hewere awadan awadan eginbaşlar geýýän şekilli, ýumşajyk ýumşajyk çörekleri iýýän şekilli, awadan awadan rahtgapdan soň ýatýan şekilli. Oşman gapyňa-da derban goýan ýalyk bolýarsyň diýdi. O sen bir alym, sen bir muktada, sen iliň sen başy. O sahabalar tabein, tebe tabein bar, olar hiç haçan şeýle etmäpdir. Şu zatlar saňa mynasyp däl diýip name ýazypdyr. Ony munda aýdypdyr. Şu meň namamdan fakat Allaň habary bar. Başga adam aýdamakmy şuny? Imam Malik namany okaýar. Äjip zatdy. Dogry ýüreginden çykan kep. Ony jogap berdi. Hemme aýtýarlaň hak. Aýdanda bolar diýipdir. Ýa men şu zatlary terk ederin diýipdi. Men bu zatlary halal diýipdi. Onda-da diýýär, owla-da, halafa owla. Men eken milletiň başy bolup diýen, şo taýdan ma ulama çyndan hakkany ulama bolsa, dünýeden şu zatlaryň ýüregini towuk bolmaklygy, Bäşlenjiden, ýaňky geçen gürrüň, patyşalardan, zatlardan biduni zerurat olaň ýanyna barmaýan ulamalar, fetwa bermekde ejele etmeýän ulamalar, öz batynyny dogrulamaklykdan üçin ulamaýy hakkany bilen gol berýän hem ulamalar we şo suratynda ýagynyny her bir zatdan üzüp, diňe Hudaýa berýän ulamalar, her bir ýagdaýynda baraňda, oturşaňda, turaňda, şoň her bir emelinden Hudaýdan gorkýanlygy, şerigata görä bolýanlygy, sabyt bolmaklygy we bişter gürrüň etýän zatlar halaldan, haramdan, imandan, ol bir zat ekeden kyýamatdan nejat, kyýamatdan nejat berýär. Şo zatlardan gürrüň etýän bolsa we şo suratynda öz ylymy okyp bilen ylmynda-da ýöne hawa şeý diýýärler, şular bolsa bolamaly däl. Çyndan şoňa çuňňur ulamalar We ahyrkysy näme diýipdir bilýäňmi? Bidgatdan daş ulamalar diýipdir. Onki däne alamat hakkany ulamalaň alamatlary şi. O şu musulman dogan biz her bir zady hatda bar ahim sen şu wagt bir ýeri çyrajakda bolaňda şu palan karhanaňky diýip oň taryhyny gözläp bir zat etşiň ýalak musulman dogan din diýýänse gerek gahyda biz hakkany ulamalaň yzyna düşmeli. Hakkany hakkany däl ýaňky zatlaňa hop indi nagadar zatlaň sen kem bilmediň. Emma şuň ahyrkysy bar-a, bedgata mubtala bolmaly däl. Sen şu günki bir adam eger ahun molla bolup, bedgata mubtala bolmajak bolsa, şol çyndan bir mujahid adam ýaly. Çyndan bir mübarize etmeli bolýar. Kän zatdan üzmeli bolýar. Haýsy bir hakkany ulamaýy çyn hakkanylygyny biljek bolsaň, şo nämede belli bolýar? Şo sünnetde belli bolýar musulman dogan. Şo şo Mantawy Türkmenistanyň dawasy Farzdan çürimde, wajypdan çürimde. Türkmenistanyň dawasy sünnetden çürim. Şu hemme dawalar iki bar. Nebede heş dersedi, sünnet tertip näme? Allah tebaraka taala towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.